Finçi SSR döwründäki ähli halk ýogurlarynyň inni göýe ähli halk nowatlaryna öwürlendigini aýdýar. Günnelik haritlaryň ýeter ýetmezçiligi sebäpli paýtagat Aşgabatda ýerli ýaşaýjylar zerur haritlaryny satyn almak üçin ir täher bilen dukanlaryň öňünde nowata durup özlerine gezek ýetýänçe sagatlap garaşmaly bolýarlar. Şol bir wagtyň özünde haritlaryň gymmatlamagy dowam edýär. Aşgabatda Finçama Murat Bugaýew dukanlaryň öňündäki nowatlar barada gurrun berdi. Konkur artiyadayn dowamına oğlum barlı otlar ödeysen akadiyar var. Şundan da beşte dörtte var adamlar. Novata duruyorlar. Deyip Bugaýew belledi. Ol adatça nowatlary aýal maşgalalaryň durýanlygyny mälim edip häkimetleriň nowatlary gödäwçilikde saklaýanlygyny, adamlara dukanlaryň öňünde däl de arka tarapyndan nowata durmagy ruhsat berilýändigini aýtdy. Finçi Bugaýew nowatlar bilen bagly Aşgabatyň 10 ýyl awadançylyk köçetiniň gawadyna ýerleşýän 79-njy dukany, Türkmen Bakaleýa birleşigine degişli bolan 3-nji dukany, berkararlyk etrawyna degişli 20-nji dukany gurrun döşlükde agdady. Ol söhbetdeşligiň dowamyny 19 awgust aýratyn öňsü çöküp 79-njy dukanyň öňünde dören nowatlar bilen bagly geň diýip häsiýetlendirilýän bir wakany gurrun berdi. Dukanın naklovutlar hasan burulli ölüm gengamın tarafı hem erkekler hem de ayarlar novata durdu. Erkekler dikkat üstünde novata durdular. Ayar masalların zafankur 2 aydan uğrak otan üstünleti. Deyip söhbetdeşimiz habar verdi. Onun sözlerine göre garaşýan adamlaryň tamasy 19-uny ödülmeýär. Ýöne ertesi gün aýyň 20-sini agdalýan dukanyny ýerden 1 saga dogry çilim satylýar. Söhbetdeşlikden mälim bolşuna görä dukanyň arka tarapyndaky penjireleriň birine çilim, beýleksini ahal ýagy satylýar. Finçi Türkmenistanda çilimiň diňe erkek adamlara satylýanlygyny, aýal maşgalara çilim tatbagyň gadagan edilendigini sözüne goşdy. Onuň sözlerine görä 27-nji awgustda Türkmen Bakaleýa birleşiginiň 3-nji dukanyna ir täher çen bilen 6:37 aralygynda arka penjireden çilim satylýar. Finçi paýtagtyň dukanlarynaky nowatlary polisiýa gulluklarının, Harwa institutynyň talipleriniň hem de beýleki güýç gulluklarının gödäwçilik edýändigini habar berdi. Şeýlede söhbetdeşimiz zerur haritlary satyn almak üçin nowatlarda ýaşy bir çene baran adamlaryň aýal maşgalalaryň göde iýilýändigini aýtdy. Ekser doğru tavrlar bilimler istasyonu halk yor bir düşünce vardı inni sülüm novati böyle kıtarıklar novatın eksat novatını urutlar kendinden deyip paýtagatly Finçi notady. Ol gymmatçylyk barada gurruna dowam edip häzirki wagtda Aşgabatda gara bazarda $1 17 manatdan satyn alınýanlygyny, 18 manatdan satylýanlygyny belledi. Ol döwlet dukanlaryna gyt unyň her ele 3 kilogramynyň 6 manatdan, gytalan şekeriň hususi dukanlarda 14-15 manatdan, Türkiýeden getirilen gyzyl almanyň kilogramynyň 36-40 manatdan satylýanlygyny, 18 manatdan aşagda pomidoryň tapdyrmaýanlygyny sözüne goşdy. Döwlet resmiýetleri bu maglumatlary tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýärler.